Salam, mehriban tomuşaçlarym, mehriban ýaşlar. Meniň kanalyma geleniňiz üçin köp sag bolan. Mehriban ýaşlar, geçen videolamyň birine men tede kakmajyň bişirilişini görkezipdim. Bugün bolsa kakmajyň gök önümler bilen bile bişirilişini tede birin görkezmegi makul bildim. Kakmajy islendik etden etsem bolýar. Hatda tavugyň etinenem etip bilersiňiz. Gelin onu baştan başlaýlyň. Ilki eti ýokarak kesip, ýagny kaklap, dowlap taýýarlap goýmaly. Gaýnenem Pahir ilmydamy eti köpräk kaklap, dowlap, doňdurjyda saklardy. Çünki biz tarapda mihman gelen madyna çaýyň ýanyndan kakmaç ýa-da kotlet daglap berilýär. Dowlanan etim näçe doňsa da bir-birine ýapyşýan näldir. Sажyň düýbüni ýapar ýaly ölçegde günebakar ýagyny goýdum. Itlän ýagyňyzdan peýdalanyp bilersiňiz. Mal ýagy, onu da miski ýagyna pişirseňiz has tagamly bolýandyr. Sажyň aşagyny ýakyp, ýagyň gyzymasyna garaşyp oturmany, ine şu görnüşde sажyň düýbüne etleri yerleşdirmeli. Etleri bir-birine ýakynrak, dykyrak yerleşdireniň ziýany ýokdur. Sebäbi et pişýän wagty kiçelýär. Inne bolsa gapagyny ýapyp petdejik ýanýan otda suwuny çekýänçä boglap pişirmeli. Aram-aram gapagyny açyp barlap gaşdyryp dursaňyzam bolar. Muny men etiniň gowja ýumşajyk bolup pişmesi üçin edýärin. Eger ýaşaçyk malyň, ýagny tokuljagyň ýa çepşigiň ýa-da tawygyň eti bolsa, onda güni gyzardy berseňizem bolar. Ne görşüňiz ýaly suwuny çekip başlady. Eger etiňiz pişmedik bolsa, ýene de birazajyk suw goýup pişýänçä ýene de boglasaňyz bolar. Men etim pişdi, inni 2 kapdalynam ýaga daglap gyzartmaly. Oduny bolsa, tä kakmaç taýýar bolýança ütgüdemok şol petdejikligine goýýaryn. Suwuny çekenden soňra kakmaçy gyzartýan wagtyňyz gazanyň ýanyndan aýrylmaň. Sebäbi ýanmak mümkin. Ýansa da heme tagam ütgär hemde saglygyňyza ziýanlydyr. Mehriban ýaşlar, aslynda ähli nahary petdejik otda pişirmegi maslahat berýärin. Şeýleňiz naharyňyz tiňe pişir, ýumşaçyk bolar hem tagamly bolar. Ne mehribanlar, kakmaç taýýar boldy. Eger gök önüm goşmajak bolsaňyz, onda şu durşuna alyp sine soğanjyk gök otlardan sepelep ýibermeli. Ne awadan alyp gyzardy. Inni öňünden dograp taýýarlap goýan gök önümlerimizi goşup bermeli. Soğan hemde sarymsak attym. Eger bar bolsa, balgar wurçam atsaňyz tagamly bolýar. Birazajyk gawurmyşlasaňyz bolar, ýöne ýakmalýar. Inni pomidor attym, pomidor pitin atsaňyzam bolar, ýöne daşyny artsaňyz gowy bolýar. Men 2 bölüp attym. Inni kartoşka öz isleýän görnüşiňizde kesip bilersiňiz. Inni bolsa ajysy aýyrlar ýaly dograp dowly suwa salyp goýan badanjanlarmy salýaryn. Badanjanyň ýa-da kartoşkanyň haýsam oza birini goşmanan bilersiňiz ýa-da öz halaýan başga gök önümleriňizem goşup bilersiňiz. Inni bolsa gapagyny ýapyp gök önümlerini pişirmeli. Oduny ütgüdemok öňkü durşuna dur. Düýbi ýanmar ýaly aram-aram gapagyny açyp barlap durmaly. Tä gök önümleri pişýänçä garmasaňdan bolar. Ýöne men birazajyk gardym. Esasy zat kartoşkasy, badanjany, awranmany şu durşuna dursa awadan bolýar. Şoň üçinem emay bilen çalarak gaşdyrdym.
kartoşkasy, badamjany pişenne nahar taýýar bolýar. Ine mehriban tomoşaçylarym, gök önümli, has dogry kartoşkaly, badamjanly kakmajymy taýýar. Gök önümleri awranmaz ýaly, pitinjek bolar ýaly gawa şu görnüşde goýdum. Ne bu biziň hemmämiziň gowy görýän naharmyzdyr. Mehribanlar, işdeňiz açyk bolsun, düşünmeýän ýerleriňizi ýa-da haýsy naharyň pişirilişini görmek isleýän bolsaňyz teswirlerde ýazyň. Meni goldap like goýsaňyz ýa-da agza bolmadyk bolsaňyz, agza bolsaňyz, onu sizden ören hoşal bolardym. Inniki videolamda ýagşy günlerde taglykda görüşýänçä hoş tag bolan. Goý büýük biri bar, siziň her biriňizi öz penatyny aman saklasyn.